Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 31-nji ýanwary hepdeniň sişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärim. Gündöwür Ukrainada soňky günlerde hökümet güýçleriniň we orsiýetçi separatistleriň arasyndaky söwüşleriň tutaşmagy zerarly ýokary derejede dartgynlylyk saklanýar. Hökümet güýçleriniň gözegçiligindäki Avdiivka şäherçesiniň daşynda zorlugyň tutaşmagynda taraplar bir-birini aýpladylar. Bu söwüşler zerarly adam pidalaryň sany dekabrň ortalaryndan bäri iň ýokary dereje ýetdi. Ukrainanyň harbiýleri 24 sagatyň dowamında 3 etkeriniň wepat bolandygyny aýtdylar. Bu sanyň 30-njy ýanwarda wepat bolan 3 etkeri öz içine alyp almaýanlygy nämälim galýar. Şeýlede hökümet güýçleri 24 etkeriniň yaralananlygyny aýtdylar. Hem parahat ýaşaýjylaryň arasynda helak bolanlaryň sanyny tahkikleşdirmediler. Separatistler okatyşygyň öz gözegçiligindäki Donetsk şäherine hem täsir ýetirenligini we elektrik stansiýasyna zeper ýetirip, Zasyatko kömür käniniň elektrik üpçünçiliginiň kesilenligini we 200 magdançynyň onuň içinde galandygyny aýtdylar. Şol bıraktyň özünde de regionyň ýol başçysy Pawlo Żebrivski öz edarasynyň Avdiivka şäherinden möňler çadamy evakuasiýa etmek boýunça planyň üstünde işleýänligini habar berdi. Pakistanyň häkimetleri 2008-nji ýylda Mumbaýda 166 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümüň aňyrsynda bolmakda guman edilen esasy adamlaryň birini öýt usulunda saklamaga görkezme berenligini aýtdylar. Hafiz Sayyed babatynda Birleşen Ştatlar we Hindistan tarapyndan ençeme ýylyň dowamında edilen basyşlaryň netijesinde 30-njy ýanwarda gelen bu karar Islamabadyň we New Delhi'niň arasyndaky dartgynlylygy gowşadyp biler. Bu görkezmeler Washington tarapyndan geldi diýip aşa diýinçi Sayyed Lahorda sudyň kararynyň yglan edilmeginiň ýa-ni jurnalistler aýtdy. Birleşen Ştatlar Sayyedin kellesi üçin 10 milyon Amerikan dollary möçberinde bayrak yglan edipdi. Sayyed Jamaat Ud-Dawa atly musulman guramasyna ýol başçylyk edýär. Washington bu guramanyň söwüşüji Lashkar-e-Tayyiba guramasy bilen baglydygyny aýdýar. 31-nji ýanwarda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi Birleşen Ştatlaryň talaby bilen Iranyň ballistik raketasynyň synagy boýunça gyssagly maslahatyny geçirmegi planlaşdyrýar. Iranyň 29-njy ýanwarda orta aralyga niýetlenen ballistik raketasyny synamagy bilen baglylykda Birleşen Ştatlar Howpsuzlyk Geňeşinde gyssagly konsultasiýalary geçirmegi sorady diýip Birleşen Ştatlaryň missiýasy 30-njy ýanwarda habar berdi. Birleşen Ştatlaryň täze elçisi Nikki Haley geçen hepde wezipesine geçmenden soň Washington Howpsuzlyk Geňeşinde ilkinji talaby bilen ýüzlenýär. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri Iranyň ýadro ýaragyny götürmäge niýetlenen raketalary öndürmek gadagançylygyny bozmagyna degişli Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşinde barlyklaryň geçirilmegini isleýänligini aýtdylar. İran bu çeklendirmeleri ýygdyrly bozup gelýär. Israil hem Howpsuzlyk Geňeşini Irany jogapkärçilige çekmäge çağırdy. Geçmişde İran orsiýetiň we Hytaýyň goragyna daýanypdy. Moskwa we Pekin Tehran babatyndaky üslendik sanksiýalary böwetläpdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump esasan musulman ýylatly 7 ýurduň raýatlarynyň Birleşen Ştatlara seýahat etmegine wagtlaryň gadagançylyk girizmek baradaky öz kararynyň kanunydygyny sorak astyna goýan Ýustisiýa departamentiniň ýerine ýetirji ýol başçysyny işden boşatdy. Aktam 30-njy ýanwarda Salih Yatesi kanuny karary durmuşa geçirmekden ýüz öwürüp departamenti dönüklük etmekde aýplady. Munyň öňü tirasynda Yates departamentiň aklawçylaryny Trumpyň hökümet kararyny suwtda goramazlyk barada görkezme berenligini aýdypdy. Trump Birleşen Ştatlary daşary ýurtly terrorçylardan goramagy wada berip 27-nji ýanwarda Birleşen Ştatlaryň bozgunlar programasyny we esasan musulman ýyratly 7 ýurduň raýatlarynyň immigrasiýasyny wagtlaryň ýatyrypdy. Onuň bu karary ýurduň içinde protest döretdi we daşary ýurtlarda giň derejede tanqid edildi. Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew ýürüýte beýannamasynda öz ýurdunyň ykdysady ösüşi üçin täze strategik planyny kesgitledi. 30-njy ýanwarda milli telewizionyada görkezilen çykyşynda Nazarbayew 2025-nji ýyla çenli döwre niýetlenen öz planyny Gazakstanyň ykdysady ösüşiniň 3-nji taphyry diýip adlandyrdy. Nazarbayewiň sözlerine görä täze plan ykdysady prosesler
ýerlerde döwrüň talaplaryna laýyk gelýän tehnologiýalaryň şeýlede kiçik hem orta biznes üçin has köp mümkinçilik döretmegiň zerurlygyna gönükdirilýär. 25-nji ýanwarda Nazarbayew ýurdun sosial hem ykdysady durmuşyna degişli öz ygtyýarlyklarynyň belli bir bölegini parlamentde we hökümete tapşyrmak barada konstitusiýa goşmaçylary girilmek hakynda karara gol çekipdi. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen gadyny Owganistanyň üstünden Pakistany we Hindistany aktyrmaga mümkinçilik berjek gad geçirjiginiň ulanşy beriliş möhleti 1 ýyl, ýagny 2020-nji ýyla çenli ýyza süýşürildi. Guruluşyny 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna badalygy berilen Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan proýektiniň ilki başda 2019-njy ýylda ulanşy beriljekdigi ýylan edilipdi. Pakistanyň mediýasy ýurdun gaz we tebigi ferişdeler ministrligine salgylanyp Türkmen tarapynyň 2016-njy ýylyň dekabryna bu proýektiň ähli mali meselelerini çözmegi boýun alanlygyny imma inni ılalaşyk möhletiniň 2017-nji ýylyň iýunyna süýşürilendigini we şu ýagdaýyň hem gijikme sebäp bolanyny habar berdi. Bu maglumaty Pakistanyň döwlet içindäki gaz sistemasynyň direktory hem tasdiklady diýip habarda bellenýär. 2013-nji ýylda Trans-Owgan proýektiniň konsepsiýasynyň ýollaşylygyna saýlanan Türkmen Gaz döwlet konserniniň bu mesele dogrusyny häzirlikçe hiç şeýle beýanat edilmedi. Ýergelenine ýatlasak, resmi aşgabat umum bahasy 10 milliard dollarlyk bu proýektiň çykdyjylarynyň 85% tügereginiň Türkmenistan tarapyndan üpçün ediljekdigini ýylan edipdi. Proýekte gatnaşýan beýleki ýurtlaryň hersi çykdyjynyň jemi 5%-ni tölärler. Şol bir wagtda halkara synçylar bu proýekt bilen bagly çözülmedik maliýe şeýle-de Owganistanyň we Pakistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarynyň 1814 kilometrlik we ýylda 33 milliard kubmetr gaz aktyrmagy ukyply boljak ol proýektiň geljegini sora wastyna alýandygyny nygtaýarlar. Halkara paragatçylyk ugrundaky Carnegie Ilim Barlygy merkeziniň 30-njy ýanwarda ýaýradan Türkmenistanyň 25 ýyllygy awtoritarizmiň agyr tölegi atly hasabatyna bu proýektiň häzirki bahasynyň Aziýanyň ösüş bankynyň 2002-nji ýylda çak eden hasaplarynyň 4 есе ýokardygyny belleýär. Paul Stronskiň taýarlan bu hasabatyna Aziýanyň ösüş bankynyň we Islam ösüş bankynyň Trans-Owgan gaz geçirji proýektini maliýeleşdirmek boýunça himayet etjekdiklerini ýylan edendiklerini garamazdan goşmaça pul ferişdeleriniň nämäniň hasabyna geljekdiginiň entek hem ma'lum bolup durmaýanlygyny nygtak geçýär. Şeýle-de Stronski gurungy gidýän gaz proýektiň dünýäniň iň bir durnukly sebitiniň üstünden, ýagny Owganistanyň Talibanynyň gözegçiligindäki ýerlerden we Pakistanyň gazaply Bulujistan regionundan geçmelidigini ýatladyk geçýär. Geçen ýyl Owganistanyň Taliban jeňçileri milli bähwitli proýektlere, hususan Trans-Owgan gaz geçirjisiniň taslamasyna ziyan ýetirmejekdiklerini ma'lum etdiler. Emma şol pursat Owgan resmiýetleriniň käbiri Talibanyň bu eden beýannamasyna şüheli garapdylar. Şu aralykda Trend habar gullugy Türkmenistanyň Trans-Owgan gaz geçirjisi boýunça özüne düşýän bölegini aktiv gurýanlygyny habar berdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ýaşlykda 3 günden bäri tok ýok.
Liwabın Serdarabat etrawynyň ýaşlyk owasynyň ýaşaýjylary eýem 3 günden bäri elektrik toksuz kösenýärler. Yerli ýaşaýjylar owadaky tok üçünçülüginiň eýem ençime günläp dowam edýän ýagyşdan soň kesilendigini aýtdylar. Bu eýem onlarca ýyl bäri dowam edip gelýän ýagdaý. Tok kesilmedik bir günmizem geçmeýär diýip öz adynyň Kerim diýip üýtgödülip berilmegini haýyş eden ýaşlygyň ýaşaýjylaryndan biri aýdýar. Kerim Adatlyk radiosu bilen habarlaşanyna müň töweregi ýaşaýjyly owasynyňky elektrik togunyň bökdünçligini 30 ýyllardan aşa wagtlyk transformatoryň sebäp bolýanyny aýtdy. Transformatoryň binasynyň suwaglary gaçyp, diwarlary çöküp başlady. Şehil yel tursa ya ýagyş sepelese, ol jyzyrdap öwüşini atyp işlemesini goýýar diýip Kerim belledi. Ýaşlyklylar elektrik togunyň dowamly kesilip durmagy sebäpli öýlerindäki elektrik enjamlarynyň sanynyň çykýanlygyny şeýledi. Gyşyň aýarly günlerini özleriniň has hem beter kösenýänliklerini aýdýarlar. Yerli ilat bu mesele boýunça özleriniň degişlik häkimliklerini arçynlyklara dowamly ýüz tutsalar da, häli bugüne çenli bu ýagdaýa oňaly çözgüdüň tapylmaýanlygyny nygtaýarlar. Neçe ýyldyr tutuş owy bolup arda ýazýas, häkimlige arçynlygy gatnaýas. Her saparymyzda diňe düzeders, çalışars diýip başdan sowma jogap berýärler. Tutuş owadaky bu ýeke köne transformatora Bazyryň goloýundaky kerpiç zawody hem çatylly diýip Kerim sözüne goşdy. Galbersede Adatlyk radiosyny Türkmenistanyň beýleki künjekleriniň Edil Liwabyň ýaşlyk owasynyň ýaşaýjylarynyň könüllüşen elektrik transformatorlary bilen başdan geçirýän tejribelerini meňzeş ýagdaýlar dogrusyna dowamly maglumatlar gelip goşýar. Bu aralykda etrapdyr şäherlerdäki türkmenistanlylaryň tok üçünçülügindäki bökdünçlüklerden kösenýänlikleri baradaky arza şikaýetleriniň fonunda Türkmen häkimetleri ýurduň daşary ýurtlary eksport edýän elektrik energiýasynyň uğurlaryny artdyrma uğruna tagalla edýändiklerini gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylowanyň paýtagtyň suw üçünçüligi meselesi dogrusynda taýýarlan maglumatyny dinlemäge çagyrýarys. Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleri şäher ýaşaýjylarynyň öýlerini aýlanyp 2017-nji ýyl üçin aga suwunyň tölegini tölemegi talap edip başladylar. Şeýle talaplar 2016-njy ýylyň ahirinde hem talap edilipdi. Ödemden öwer 2016-njy ýyl üçin däldi, 2015-nji ýyl üçin hem tölegler doly möçberde töledilipdi. Emma ýaşaýjylaryň köpüsi häkimetleriň bu talaplaryna juda närazyçylyk bildirýärler. Onuň hem sebäbi aga suwunyň heliniň juda ýaramazlygy sebäp bolýar. Krallardan akýan suwlaryň hili juda pes, ol içmäge yaramsyz. Ilatyň iň bir sosial taýdan pes hatlagy krallardan suw içäýmese, ýaşaýjylaryň öz içimlik suwlaryny plastik gaplarda gaplanan suwlardan satyn alyp içýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Krallardan gelýän suwlar aslynda juda hapa. Ony 5-20 litrlik gaplara gaplap, durlap nahar üçin ulanýarys. 5 litrlik gaplara suw alyp goýsaň, onuň etil ýarpysy bulançak bolup düýbüne çökýär. Şol sebäpli çaý gaýnatmak hemde içmek üçin diňe gaplarda gaplanan suwlara alýarys diýip Aşgabatyň Paragat ýedik çetrapçatynyň ýaşaýjysy Uradul daýda aýdýar. Onuň aýtmagyna görä krallardan gelýän suwlar ýygy-ýygydan suw kesilmegi zerarly has hem hapalanýar. 2 saat käte bir güllap hem krallaryň suwlary kesilýär. Öý upravleniýalaryna ýa bolmasa Aşgabatdagy suw edarasyna jaň edip sebäbini sorasaň, haýsydyr bir ýerde turba ýarlarlygy sebäpli turbalaryň beçerilýärligi barada jogap berýärler. Şeýle suw kesilmelerinden soňra bolsa, krallardan gelýän suwlar sary hapa suw bolup bir sagatlap akýar. Ol suwlar hatda ýuwunmaga hem yaramsyz bolýar. Şeýle sebäplere görä ýaşaýjylar öz krallaryna hasaplaşyk enjamlaryny oturtmakdan saklanýarlar. Bu bolsa olara tölegi meselesinde has hem agyr düşýär. Sebäbi hasaplaşyk enjamy oturtulmadyk ýaşaýjylardan bir ýyl üçin adam başyna 41 manat 04 den hasabynda pul tölemeklerini talap edýärler. Aşgabat şäheriniň öý upravleniýalarynda Aşgabatdagy suw edarasynyň işgärleriniň oturup forma 3 kepilnamasyny almak üçin barýan ýaşaýjylardan ilki bilen suw üçin töleglerini tölemeklerini talap edýändiklerini, suw üçin töleg tölenmedik ýaşaýjylara forma 3 kepilnamanyň berilmeýändigini hem suw edarasynyň işgärleri aýlanyp gelen wagtlary ýaşaýjylara düşündirýärler. Aga suw meselesiniň Aşgabatyň ähli etrapçylarynda hem bir meňdeşdigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Jaýlaryň daşlarynda awatlaýyş işlerini geçirilmegi bilen
Ýolların rekonstruksiyasy bilen agyr tehnikalar häli şimdi suw geçirici turbalara deper ýetirýärler. Onu düzetmäge bolsa howlukmaýarlar. Agyr suwlary bir näçe ulap köçelere bihuda akyp durýar. Ýaşaýjylar bolsa öýlerde suwsuzlykdan kösenýärler diýip şäher ýaşaýjylarynyň aglabaty diýrenýärler. Köp gatly jaýlaryň ýokarky gatlaryna suwun çykmaýarlygy sebäpli jaýyň ýerdemelerinde öz başdaklyk edip ýaşaýjylaryň suw nasoslaryny oturdýandyklary, suw nasoslarynyň bir wagtda işleýän wagtlary bolsa, jaýlaryň birinji kinji gatlaryndaky suwlaryň hem ýeterlik bolmaýandygy barada hem maglumatlar bar. Yarylýan suw turbalaryndan bolsa, agyr suwlarynyň köçelere bihuda akyp ýatandygyna häli şimdi duşda bolýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanda meşhur aýdymçy Pelwan Halmuradow uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edildi. Adatlyk Radiosuna ma'lum bolşuna görä Halmuradow noýabr aýynda iş ketilipdir. Soňky ýyllarda öz dürüjçiligini dini temalara bagyşlan Halmuradow bir näçe aýyň dowamında tutsak edilen ýeketäk aýdymçy däl. Adatlyk Radiosynyň çeşmeleri Halmuradowyň bir kanun valyuta operasiýalarynda aýyplanandygyny aýdýarlar. Ýatladyp gersek mundan öň meşhur türkmen aýdymçylaryndan Nazir Habibowyň tutsak edilenligi habar berilipdi. Pelwan Halmuradowyň problemalary bilen ýüzüýüz bolanlygy baradaky çaklamalar geçen ýylyň gözünde aýdymçynyň birden gitmeginden soň peýda bolup başlapdy. Emma bu çaklamalary tasdiklap bolmandy. Üstesine bu meşhur aýdymçy bir näçe ýyl bäri telewizionyada çykyş etmändi, şeýle-de oňa ýurdun sahnalaryndə aýdym aýtmagy ruhsat berilmändi. Aýdymçy babatyndaky bu gadagançylyklar onuň soňky ýyllarda dini mazmunly aýdymlary aýtmagy sebäpli bolupdy. Hut şu sebäpden aýdymçynyň tutsak edilmeginiň onuň aýdymlarynyň mazmunynyň din bilen aşa bagly bolmagy çak edilipdi. Emma Adatlyk Radiosyna ma'lum bolşuna görä Halmuradow ýönkelen aýplamalar onuň döredijiligine degişli bolmandyr. Bir-birinden garaşsyz iki çeşme Halmuradowyň 7 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilenligini habar berip, munyň Türkmenistanda din bilen bagly aýplamalar üçin belli bir derejede gysga möhletdigini bellediler. Başda onuň tutsak edilmeginiň neşe bilen baglydygy barada çaklamalar ýaýrady. Emma kanun goraýjy edaralardaky tanşymyň gurrun bermegine görä, ony bir kanun valyuta operasiýalarynda aýplapdyrlar. Onuň aýdysy aeroportda bir adam uly möçberdäki pul bilen elet alınıpdyr. Onuň ýanyndan 70.000 Amerikan dollary tapylypdyr. Türkmenistandan bolsa diňe $10.000 artyk pul çykarmagy ruhsat berilmeýär. Soragda tutsak edilen adam pulun Halmuradowa degişlidigini boyun alypdyr, emma muňa neşäniň de diniň de gatnaşygy ýok, sebäbi şol aýplamalar esasında ony azyndan 15 ýyla höküm ederdiler diýip Adatlyk Radiosynyň gurrundaşy habar berdi. Adatlyk Radiosynyň ýene bir çeşmesi Halmuradowa 7 ýyl türme tutsaklygy hakynda iş ketilenligini tasdiklap, bu möhletiň aýplamalaryň neşe we din bilen bagly jinaýatçylyklara degişli däldigini görkezýänligini belledi. Tutsak edilen soň ýetlapky tutsakhanada minimal howpsuzlyk şertlerde sakladylar. Eger ony agyr jinaýatçylyklarda aýplan bolsalar, oňa şeýle ýeňillik bilen çemeleşmezdiler, diýip Adatlyk Radiosynyň çeşmesi aýtdy. Türkmenistanyň sud sistemasy çykarylýan kararlar barada maglumat bermeýär. Adatlyk Radiosyna Pelwan Halmuradowyň garandaşlary bilen gepleşmek hem başartmady. Şeýle-de aýdymça nähili günäniň ýönkülenligini tahkiklaşdyryp bolmady. Türkmenistanda soňky aýlarda jinaýatda aýyplanyp jogapkärçiligi çekilen beýleki aýdymçylar hem bar. Ýurtda meşhur aýdymçylaryň ýene biri Nazir Habibow geçen ýylyň oktýabr aýynda bir kanun neşe serişdeleriniň dolanşygynda aýplanyp 15 ýyl beýleki maglumatlara görä 12 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilipdi. Şonda döwlet telewizionyasy bir näçe adamdan ibarat toporyň şol sandy meşhur aýdymçynyň jinaýatçylygy boyun alýan pursatlaryny görkezipdi. Adatlyk Radiosynyň çeşmeleri Nazir Habibowyň belli bir ýagdaýlaryň pidasy bolanlygyny habar beripdi. Ony ören täsirli bir adam toýa çağırdy. Emma Nazir oňa ýok diýmeli boldy, sebäbi olaýan başga bir täsirli adamyň toýuna çağırlypdy. Bir näçe wagtdan soň ony tutsak etdiler diýip Adatlyk Radiosynyň çeşmeleriniň biri habar beripdi.
Şu ýylyň 20-nji ýanwarynda YouTube sahypasynda ýerleşdirilen videoda Nazir Habibowyň azatlyga çykarylanlygy aýdylypdy. Video ýazgysynda aýdymçynyň özi we onuň daşynda ýygnanyp täze ýyl bilen gutlaýan adamlar görkezilipdi. Aýdymçynyň tutsaglykdan boşadylandygyny soňra Türkmenistanyň alternativ täzelikleri adly neşri ret etdi. Şeýle Azatlyk Radiosy geçen ýylyň noýabr aýynda öz çeşmelerine salgylanyp Türkmenistanda ýene bir meşhur aýdymçy Hacı Ýazmamedowyň tutsag edilenligini habar beripdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Azatlyk we demokratiýa gözegçilik edýän we Merkezi Birleşen Ştatlarda bolan gorama Freedom House dünýäniň köp ýerlerine awtoritar güýçleriň gitdikçe güýçlenmegi, demokratik döwletlerde populistik we milletçi güýçleriň ýokarlanmagy bilen raýat azatlyklary 2016-njy ýylda hawpasyny düşdi diýip duýduruş berýär. Bu toporyň raportunda siýasy hukuklaryň we raýat azatlyklarynyň öten ýyl 67 ýurtda göz görçeli aşaklandygy aýdylýar. Goramanyň ýyllyk barlygyna jemi 195 ýurda baha berilýär. Freedom House demokratik döwletlerde barha artýan populistik we milletçi lagerleriň de azatlyklaryň aşaklamagyna umumy goşunt goşýandygyny belleýär. Familiar with seeing increased repression in dictatorships. Diktatoralarda repressiýanyň gitdikçe artýandygyny görmek bile bir nätanys zat däl. Ýöne azatlyklaryň dünýäniň has erkin ýurtlaryna aşaklamagy, azatlyklaryň hemme ýerde aşaklamagyna täsir edip başlady diýip Goramanyň New Yorkdaky sözçüsi Sara Repucci aýtýar. Freedom House 2016-njy ýylda 49 ýurdy azat däl diýip atlandyryp, olaryň planetanyň ilatynyň 39%-ni öz içine alýandygyny belleýär. Azat däl diýip baha berilen ýurtlaryň arasynda Türkmenistan, Awganistan, Azerbaýjan, Belarus, Iran, Kazakystan, Orsiýa, Täjikistan we Özbegistan ýaly ýurtlar bar. Hasabatda siýasy hukuklar we raýat azatlyklary boýunça Özbegistan bilen Türkmenistanyň azat däl 11 ýurdyň arasynda iň yaramaz ýurtdygy aýdylýar. Yaramazyň da yaramazy kategoriýasyna girýän beýleki ýurtlar bolsa, Demirgazy Koreýa, Eritrea we Siriýa bolup durýar. Repucci yaramazyň da yaramazy diýilýän ýurtlaryň arasynda bir umumlyk bar. Ol hem durgunlyk diýer. Bizim bu ýokary derece repressiv diktatorlarda görýänimiz bütünlüğ kontrolluk, başgaça pikire haýsy hem bolsa yer ýok. Bu başgaça pikir kiçijik protestçi topardan gelýärmi ýa hökümete degişli däl bir guramadan ýa-da garaşsyz jurnalistdan. Bular ýaly sözlere yer ýok. Şol bir wagtyň özünde de doly durgunlyk hökm sürýär. Siz geçen bir näçe ýyllykda çykarylan sanawlara sereseňiz, bu ýurtlary sanawda terim gedek görýärsiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy, hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbul'la Kereyna adlı giyecek kuluvu hücum urnamakta ayıplanyan Özbekistanyň raýaty Abdulgadir Maşaripowyň oğlunun İslam Döwleti toporunun eline bolan sebäpli oň sorawda maglumat bermekden gaça durýanlygy aýdylýar. Türkiýanyň köp tirajly gazetlerinden Hürriyet gazetiniň işgäri Abdulkadir Selvi Maşaripowyň 4,5 ýaşyndaky oğlunun İslam Döwleti toporunun eline geçenligini ýazýar. Sorawda şol urgurunlaryň gaýtalanmagynyň sebäbi Maşaripowyň çağasyny İslam Döwleti toporunun zamuny almagydyr. Şeýle guramalara agza bolýanlar soň ondan sapyp bilmeýärler. Maşaripow oğluny ýanyna alman Türkiýeden gaçmak islemeýär. İslam Döwleti toporu Maşaripow ele salynmagynyň öň ýanyna oň oğluny ýitirmediýär. İslam Döwleti toporu Maşaripowa guramany gollamaga dowam edersiň ýa-da janyndan geçen bolup ölmeli bolarsyň. Ýogsam çağaňy biz zamunlukda saklarys görünüşinde duýduruş berýär diýen garaýşy öňe süren metbuat işgäri Selvi Maşaripowyň hut şöyle sebäpden Türk polisyna sorawda dolu maglumat bermekden saklanýanlygyny ýazýar. Maşaripowyň sorawda
Türk polislarına çağam tapıp berin. Men islen maglumatyňyzy aýdyp bereýin diýip öz şertini öňe sürendiň aýdylýar. Täze ilgijesi bolan Reyna hüjümi bilen baglanyşykly aýplanýan Maşarypowyň polise berýän maglumatlarynyň käbir bölümler türk medeniýetyna çap edilýär. Reyna hüjümünden owal Istanbuldaky Cumhuriyet gazetiniň merkezi bilen Taksim meýdançasynda hüjüm gurnamak gözeňine tutulypdyr. Agşam gazetinden Devrim Tosunyň ýazmagyna görä, Maşarypowa Siriýadan ilki bilen Istanbulyň Şişli diýen ýerine peýgamberimize äsgermezçilik edýän bir gazet var. Şol ýere hüjüm gurna diýip buyruk beren Abu Jihad soň häzir ol ýerde hiç kim galan näler. Reyna atly bir gijeki klub bar. Ol ýerde kapyrlar şady hurramlyk edýärler. Şol ýere hüjüm edip bilersiň görünüşini görkezme berýär. Türk howpsuzlyk işgärleriniň anyklamagyna görä, Maşarypowy hüjüm gurnamaga boyun edip onu bu işe taýýarlanyň ady Islam döwleti toparyna emir wezipesinde bolan Abu Jihad we oňa hüjüm gurnamakda ýaranlyk edenlerem ortça gepleýän Istanbuldaky Kawkazlylar. Geçirilen öňlerde Maşarypowyň Abu Jihad bilen Telegram sosial ulgamy arkaly ortça gepleşip ençemegedek ara gatnaşyga geçenini anyklanýar. Oň telefonuna Abu Jihad bilen ara gatnaşygynyň delillerini hem duş gelinýär. Maşarypowa hüjüm gurnamak barasynda Telegram sosial ulgamyna ses ýazgasy bilen buyruk gören Abu Jihad soň Türk polisiniň gurunan operasiýasyna sag ele salynýar. Islam döwleti toparynyň kasy wezipesini ýöredýänliginden güman edilýän Abu Jihad lakamly Yasser Mohammed Salem Radown Reyna hüjümüniň guramaçylygyna aýplanyp Istanbulyň Respublikan sülçülügi tarapyndan azatlıktan mahrum edilýär. Ýatlap geçsek täze ilgijesi 39 adamyň ölümine sebäp bolan Reyna hüjümini gurnamakda aýplanýan Özbegistanyň raýaty Maşarypow 16-njy ýanwarda Istanbulda gurnalan ýürüýte operasiýada ele salyndy. Şondan bäri oň soragy dowam edýär. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Awgan türkmenleriniň Magtumly Praga adında medeni jemgyýaty bar. Demirgazyk Awganistanyň 3 welaýatynyň şäherlerinde köçelere Magtumlynyň ady daqyldy. Awganistanyň prezident idarasynyň Salamxana atly köşkünde de Magtumly Praganyň portreti goýuldy. Onun için prezident köşkünde dabara geçirildi. Oňa türkmen wekilleri gatnaşdy. Awganistanyň prezidentiniň birinji orunmasarynyň maslahatçysy Haji Mustafa Gulubay bilen söhbetdeşlige siziň ünsüňiz çekýär. Magtumlymy türkmeniň bir taryhy, türkmeniň bir tanylýan adamy. O ketde bir mühim iş oradan atılmasa, o oracıktan atılsa, şöyle kısmın ketde bir mühim, o türkmeniň bir taryhy, abraýy, izzeti, hurmaty. Mence da hoş boldum ona atılanlarına. Şonuň üçin bir ýygnagam geçirildi prezident köşkünde. Prezident gany hem oňa gatnaşdy. Türkmen wekilleri hem oňa çağırılıpdyr. Şükür bir dastasda biller şol wagty geliberdi. Şol bir şaýyrymyzy, taryhymyzy bir aýtmana, diýmäne, olaýdan bilen hiç eşdenem ýokdy, gepimiz dinlen ýokdy. Şükür elimizden gelenlerine o bolýar, bu bolýar, örden birden ses sedamyz çykyp dursa, ediljek eken intipaklyk bolup bir aýdylsa, diýilse, sesimizi şu bilen eşitirsek boljak. Türkmen ýaşullar hem gatnaşdy da. Gatnaşdy. Şu türkmeniň ýaşullar. Onun maş adamlar bardy, türkmenlerden hem, türk tawarlardan hem bir 50-60 adam diýen ýanak bardy. Abaran pilla bir goňyor adam Magtumlyny görse, ýanydan waýyny görse, şu adamlaryň hemmejigem bir insan garlyga hyzmat edip geçen adamlar hemmesi. Kabulda bir köçäniň hem Magtumlynyň adynyň daqylmagyny isleýärsiňiz da şeýle. Isleýär, o Kabulda da isleýär. Bir köçede ady bolmasa gerek, Magtumlynyň ady bolmasa gerek. Ýa-da bir mana bir köçe Magtumlynyň köçesi diýse, billerim bir türkmen bolup goýan görsek. Bolsa şu milletiň abraýy, intipaklygyny ol öz abraýy, şu Awganistanyň abraýy, şu milletiň abraýy. Hak bersin billere de, billerim elimizden gelen şu memlekete hyzmat etýär. Edip ýör, ata-babalarymyz eden, özlerimiz edip ýör. Söhbetdeşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulmurady. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.